Boldum sade etrafımızda bir halefe tüydükçüğümüz var. 94 yaşında o yaş. Tuğlama. Boldum sade gala. Ne top geladın ne del. Yama köp yarız. Mal bakan sen ulukun defi yatayan. Şu kumun içinde yaşayan adam biz. Men köp goşlum köp hormatatım bölügen. Mahtum varlı at bilen bile sataştınız mı? Hayır, şu paýry meyman aldın mı diýse 55-nji. Halan bolsaňyz like gasyň bizi goldan. Salam mehriban dostlar. Ine bugün bir goýuşyň başyny başladyk. O halipalar bilen bir salamlaşaly. Halipalaryň ömrü ýoly barada, dörejilik barada bir söhbetdeşik açaly diýip o begen dostumyz bilen bugün sataşyk galdyk. O menden has begen jakka o başlar bilen halipalar bilen kän gyzyklanýar. O kimin öýüne gideli bugün? Kim bilen söhbetdeşik edeli? O mekanca ne döwletli işi başlandı. O ulu başlar kiçik işler diýildi. Şoň üçin boldum sade etrafımızda bir halefe tüydükçüğümüz var. Ballyk Kadir diýip, Baldäde diýerler. Baldäde mi? Baldäde diýerler. Hemen tilap 94 yaşında o yaş. Tuğlama. Şondan başlasa bir gowy bolar diýip mene. Gittik onda. Onda Boldum sada öýredik. eti etdi. Häzir bizden daşlaşmaň. Boldum sada. Aha. Boldum sada da yetip geldik. Saat tepede oturuyordu. Boldum sade gala. Boldum sada. Şu yola daşrak diýen ekenler ha. Naha Baldädeň öýüne geldik. Neçe ýerdedir Baldädeň howlusunda. Şurda agtaja var, gelin şundan soralyň. Salam aleykum. Waalaikum assalam, gowy? Allah. Baldäde nerede? Sasalendir da Baldäde. Hani ýörüň onda? Hani bir alıp barany? Assalamu alaykum Baldäde. Aleyküm esselam. Ayt öyle. Assalamu alaykum. Salam aleykum. Bir çarvalar obasında bir çet meydanında yaşap oturan adam men ne top geladın ne del. Bir bağda, bu tokoyda, bu yollarda alışmanı bir doğru gelibildin mi? Geldik. Baldäde. Ihlas bilen ağlasan. Ana. Ämi? Owo. Kurbadan ýaş. Owo şoda. Sonra täzän tapmış diýip. Ana, owo. Sonra ýa-da tapyp geldik Baldäde. Arkadaşlarım yok. Kameran arkamda benim var. Selamun aleyküm. Ha. Ay tölüm, ay şair diyelim. Töleme şair diyelim köfesi bize son vaktimiz hoş oluyor. Ana ben yaşımda emme Aydar yazdı. Yama köp yazdık da. Gönül şairdim köfelerden şu bebeğini Son sıra aydım sağda yere. Şu aydım sağda adam hiç ketel olmuyor. Sağdın hem görünüşüne elimden gelen yazıyan, çalıyan, şu nervi diyen zat biz bilemedik şu tağın içinde. Bizim yanımız yanlış mı onu yal keserler. Tağ diyen adam bilen den ödören tağ. Näder näçe ýaşyňyzdyr? Ay yaşımız Aydar yaradır. 90 Ya şunu sormaly. Baldäde 93 mi? Aynı geçtik 90'dan geçtiniz. Şunu da koyulmak ekrançılığın içinde gezdik. Ya tuğulun bağlık baksana Ona o wagtyň bağ öýde odan. bakçana hem müdür var bende. O wagtyň öýde odan eken şeýle bağ bakça. Çet yerde bir yaşa oturan adamlar şu Ben sanın dur halipadan soraly. Bir aydım sağda gelişi çağırıp o çağırıp Şolary bir bileli diýipler. Halipaňyz kim sizin? Baldäden ýa-da bir gyzyklandyrýan sowalar bar da. Ne tuğulun bağ bakçalyň içinde bir aydym saadede oturan ekeniňizi beli. Meselem uzak ýaşamakdan sır şunda bolsa gerek. Ay şu ýa aýtdym şu köp ýaşamak üçin bağ bakça bolsa, şunyal bir höwesli yer bolsa adam ýaşaýanyny görýäňna. O yatağı varsa koyulmaz, hünnümüz, düýelemiz, atlarımız. Ne bir bağın içine gelsen dürüldüğümün iyiymiş var şundan. Bir Kur'an diliydi, birini yağdına hem şu pişip düşüp başlayan nikahın ayaklarına başlayıp. Bir yatan bir behiş yağlı gelişkili yer daha şuna. Bunu yaşasana huvası koy.
Döretmäge. Döretmäge de ihlas gerek. Ýöne ihlasyň bolsa şu ýada men şuň teýine işläp bolýar. Indi şu baga döredip köp adamlar menden şähertlerim görüp göreldi alyp surat alyp gidip olaram köpeldip halkymyza da köpeldip bary. Şuňa da begerip ýaşamaly adam. Vallahi. Ne şu sunnet ýoluna gerişiňiz, şu aýdym tazy halipalarynız bar edy. Ýolum ben aňyrda bizim şu aýdym tazy höwesimiz ustaçylyga bar eken ata baba. Atamyzdan çykyrýatan, öýü ýatan, özümizem şonu azrak ýasap. Biz sizi kaptanыңızdan köp ýyldan bäri tanýas da halipaňy. Sizine dutar ýasamakda da, dutar çalmakda da, gargy tüýdük ýasamak, dilli tüýdük de ýasap, olarda saz çalmagyň ustaçlyk bilen ýerine ýetirýäňizi görýäs. Siz şu öz halipaňyz ýa-ni dädem ata-babam diýdiňiz. Ata-babamyzdan şeýdiniz. Ata-baba kim diýerler ataňyza? Atamyň garry atamyza Dowlat baý diýe. Ozan Kadir baý. Innem şu özümiz bally baý bolup barýar. Şu halk aňyrdan gelýän ugur biziň özümiz. Indi şol men aýtjagym şu ta söhbeti. Munuň şu höwes ýa-ni mal bakanna hökmen şu ýanyna bolmasa mal bak bolana. Şunu defa çykyp bir sesin çykarana mallaryň özüň bir täsin bolýar. Maňa gaşyn bakyp durýar hemmedi. O şuňa höwesi bolýarmy? Şu ta söhbet şu malam şuňa höwesli de adam höwesli bolýar maňa. Şu hemme bugün bir saat salsaň erti ýene bir saat döretçek bolup talaş etmeli. Erjellik gerek ýöne hemmesine de. Şu erjellik görmeseňiz bir dilli tüýdükde ýa gargy tüýdükde bir saat çalyp beräýin. Ay men şu çalýan tüýtüm ýeme aýt alham. Şu baz getirip beräýin. O şu adam näme atadan doğandan şu göreldi bilen adam boljak talaş etdim men. Şu 9 ýaşda başladym men şu hünäri. Bir telefek postuna dilli tüýdük, gargy tüýdük, dutar gyzak hemmesine şu elinden getirecek bolup öwredip halka aýratýany bizde şu gargy tüýdük, dilli tüýdük çarwa bolansaň hökmen şu biziň ýanymyzda bolýan boldy. Gelene menden öwrenni şäherdim, men Hudaýa şükür köpeldi. Indi şunu öňkünden beter şuň ýasalyş ýollary bar. Indi şuň saklanyş ýollary bar, şu sadyny ökde saklamak barada. Şunu saklaýşyndan şunda saklasaň tüýtüň üýtge merem sesem pozulmaya haçan görseň taýýar bolup durýar. Döwülmeýär. Ana şeýtsen üfleseň çalyp berýär. Şo mar kellämege şuň daşyna bir safa goraýyn, hem perde boljak ekeni, hem tüýt gaýym boljak ekeni. Hem inni biýle men şu deşiklerin arasyny daraldy birak kiçeltip barsaň, sesi başgaça bolup durýar. Bu 10 tüýtük, 100 tüýtük ýazan 100 dur sada heňi gidip kalýar. Barha özüň kamilleşdirýär. O şonu özüň şonu saýlap içinden alýan özüň haýsy sada ýaraguly. Indi şuňa şu sapaklar şunu saklamasyna ne biz adamına ýeňici diýip mundan syýlag berdiler maňa şunu ýasamak barada şunu şol şunun gaby da o şun gaby şunu jurnalistlere şun at goýdy diýsem özüň goýdy men şun daşyna gyn diýip at goýdum. Hiç ýata bilmedi şu matadan muny körköz men inni halka ýatap körköz görün hem yerde bar şu şagirtleme de berip görün. Bir de özü bir kara gamışyň birçe bogumyş. Ana tüýtügem şol aşakdan 2-3 bogumdan ýokaryn ýatap bolmaýar. Kara gamış ýürüti ekmelim muny ýa. Muny ektik, muny biz Aşgabatdan Balkardan getirip ekip özüm göwertdim inni muny. Munyň ýokaryndan ýatap bolýar, aşagyndan ýatap bolmaýar gargy tüýtügi. Şuň näçe bogum sany köp bolsa, heňi şoňa garaşyk bolýar. Indi bir nagyşy peşeňem şo peşeň deme tesin jemlegis bolýar. Şo bolmasa çalyp bolmaýar. O bu sadyň aýraty nemeleri köp ýöne. Munyň ýürüti özüniň sanaly öýkönüňe peýdal şol. Men peýdal tarapyna aýt bereň. Ine bu dutara kelläňi ýagşy diýär. Dutar diýenim. Gargy tüýtügem gulagyňa peýdaly. Dünkü de gubada bagşylar tüýtük çaldyň, men gulagym açdyň diýdi. Oňa da begen gaýtdym da. Şu adam ýan gaýdan şu begençli ýörseň, getir. Hemmesine gowy bolýar. Ana. Öýtüýdiňiz. O, ine bir başga. Muň tesi başga bolýar. Çalaýym bir. Çalyp beräýin.
tuğulama. Indi baldada tuğulama ajaýyp salyp berdiňiz. Indi şagirdleriniz barada bir kada aýtsaňyz. Şagird ýetişdirensiniz. Tüylemi ağalım oğullarına da var. Atları yardıma düştü. Köp şagird tüylem her ayda, her yılda şagird gelip Fatiha alıp öğrenip gidip dururlar. Sonra begeniyen. Men şu elimden gelen daha ayaman yatap berip otun şolara. Olar hali birinci yataň osan çalın deyip beriyen. Ýöne şol Fatiha berenne aşaýdyna tabışyp biýilini kuşap Fatiha beriyen. Biýilini kuşan taň osan sen Allah tabışyrdım diýileni bolýar. Halipa şagird halipadan ozurda Ana şol, o bizin özüňiz göwünü getýän şagirdleriniz bardyr ha. O bar. Onlardan kimler var mesela? Settar diýe, Gylçybaýdak diýe, Araz diýe, Bayram diýe, tanadan köp oýnaýmy aýdy otursa. Ene şoň içinde bir diýarmy könede gargy tüýtüme öwrenme maksat diýen oglan. Gargy tüýtüge çalýan adam seýrek muny. Muňa ýöne aňsat bir tilesimjigi bar. Ene bir tüýtük demin köp alýar. Bu tüýtük bar demin alma ýöne bir tilesim bar bunna. Şoň agzyndan bir ene ol berdine tüýtükçem ol balkanaklarym hemmesi menden Fatiha aldy şolan. Dünkü 90 ýyllygymy hemmesi gelip gutladylar. Yeni Fatiha kitlerini şol şu men çağırýar men barjak hemmesini yeni öwretjek şundan ýatap getirip berdi. Ene şu ýyl häzirdenem onu men sowgat berýän adamlara. Hakylly sowgat berdi. Şol bir zat indi teberrik adyny aldyk men balla teberrikden berdiýse tüýtük berip gelýän. Indi şu günü bir 10 tüýtüň paýlak aýtdym ýa-ni her gün şoňa men der ýazaýan paýlak aýdýan halka begendir. Şu gargy tüýdük ýatandy. Hükmen şun sanaly özüni deşijek bolýarmy ýa? Ýa gamşa görä. Owa ýak men bara sanaly deşip bunu bara şeytan diýen zat muňa ýanaşmadyk. Hiç yer men hemmesi ot bilen mejerli. Men içinem otdan geçýän bir deşiklerim otlarym deşýän 7 deşik bolmaly be. Bunu aňsat etip men häzir şunu öwreninçäňiz diýip şuna 4 tane deşik goýýan. Şunu öwrenmege ýeňil bolýar. Bolmasy 7 deşik bolmaly be. Şonuň öwrenenden soňra 5 deşige geçirýäs muny. Ondan berden häzir tüýtük ýaly ýeňlerek çalmaga golaýna şoňa golaýla goýdum bu deşiklerini. Mümkin bolsa şu gargy tüýtükde döwür saz ýerine ýetirip berseňiz. Haýsynda özüňiz dur göreýin ana. Haý tüýtüme. Ýene bir tüýtüm bardy bu kelte gadymdan gelýär. Şunu burkut babadan öwrenine göreyim bu tüýtüklerini. Bir gadymy galan şo 100 ýylam bolsa bolandyr şoňa. Indi şoň tezi ýene berklerden gowy da şoň görseň ha. Toybularını yürekatlar çapırlar şonu çalacak. Bu tüýtük ýeňiljek tiýaz çykarýar. Bular entek bara öwrenseň hemmesini ýöne saz ýene 3 gün çalmasaň bütkäk diýär. Agzyndan hem dogry gelmeýär. Dugtaram şomazar. Her gün adaçykdan ellap dursaňyz, şonu görüp duranman peýda diýär da şonu. Şonu ertir falan saz çalaryny ýatýan ýatanada. Dugtara zähmet talap edýän. O şu zähmetde adam etjek. Şu giýje güni şoň talabynda bolmaly. Erjellik gerek bolmaly. Öň türkmeni ýarşy öldür diýipdir. Ýarşy ýetik biz öňler. Görýäşi ýedende de ýarşy görýäşi ýetik biz. Bu sadam şu ertiri öwrenip gelmese men urýardyk amarasyna şonu öwrenip geldi diýip. Şunu ýaly jedel gerek adama. Jedel bolsam hemme maksat goýmaly da. Şunu bilerim men şunu. Şuň şol aýdym öwrenip gelmeseň ýa şu sady öwrenip gelmeseň ertir biz ýemämizi goşmaýar. Biz top oýun, çilik oýun köp oýnamaly. Indi häzir telewizor, radio bolansaň galdy bolma giýje de aýadyňa top oýnaýardyk biz. Çilik o düzüm diýen adamy hakylly diýär. 9 düzüm, 3 düzüm, 12 düzüm at gazykly bolýar. Jedelli bolýar.
Şu zatlar adama adam ediye. Doğru. Şonu da erjellik börekler şonu yeňmek üçin. Agtajaň bulam öwrenýärmi? Ya Ýatamany, bilni- çalmany. Ben şundan tamakini ve däli kişi bolsa tüýtük çalýar. Ýaly ýatamasyny onu ýaly däl. Ha, bir sarp berjekmi onda? Tesin Ahlas. çalp ber oğlum. Ýaly. Owa, ýölymi? Yani indi başlap oturma. Owa. Ses çıkarma biz bunda. Owa. Çalma. Yani mektebe öğretipdir. Şonun odan bir Ha. oğlan çalp ber diýse şunu Ha. çalp berýär da. O. Ozan- O ýol oturunlar. Owa. Çekinjeň bolýar ýa. Çekince. Bir ozanam azıcık telefonuna var diline tapa götürsen ýalňyşman çalp bolýar. Bir tane tabagy ýok tamam. Ozan şuň bir ağzyna çöp jagaz goýýan ýatam mahalmam. Ay. Soňra erejeli bolup durýar, gowy bolup durýar diýip. Indi şu dutar saduralar var derdene. Ine bir Elektrik dutar bu dutar ata baba aňyrdan gelýän zat be. O. Bu ýöne tüýtük gary tüýt bulardan soňrak döränem bolsa şu tazy öwrenjek bolsaň şu dutar şundan öwrenýär. O. Şundan şu tüýtüklere de geçip bolýar şoň tazyndan. Şunda çalmayan sağlar şuna Owa, Israil owa, ana aňsat bolýar şuna. Ha mundan ha. Owa. Onu her gün Ýalyny koýalım. o her gün ellemeseň taz. Her gün o. Maňa öň aşkywadyň kylyp köp gelýärdi. Ýağmur nuru geldi, bir tazy öwretdi. Atagjakçy bir tazy öwretdi. Atagjakçy bilen ýöne bir azrak döwürdi. Atagjakçy ata awly. Howa. Şol ýanky hoş geldin garybym şunu başlaga jetmeň tüýtübine ýazyryp berdik şunu. Başlaga jedel tazyň başlagysy şu bolsun diýip. Şonu gara aradaşlaşdy soňra bahir boldy şeýit galady bolmasa men şok tüýtübimle şo taz ozanam ustak gelerine tüýtübi eşitmeseň bolmaýar. Ýoluň açyk bolýar, ýoluň ak bolýar diýip şu maşiny minjekde samolyot minjekde de şo malumat tüýtük çaldyryp otaň diýdi bahir. Şu bizim şu dilli tüýtümi köp yerlerde O. bir geň taz boldy da şu. Şunun ýa taz şonu çalsam boljak, ýene çalaýan şu. Çalp beriverim. Şu tezwa bahir olohun belent başı boldy şo da men marda şoň ýa-ni näme bir tazy bar şonu çalp bersem 10 saatlar ötjek diýip şonun bir bahir ogly ýok şonu men ýatlak edýän. Şoň owa şoň bilen owa O. näme şo bir tazy bardy. He? Gara däl owa. Ha, gara däl.
Şu pahir o oğlum yok diýen şonu döretdim, şoňa begenine pahir. Bu sady bir günne, iki günne şu elini her gün alıp dursaň, her gün bir saat geliyor alham bolup, öýe tapylyp geliyor. Niýden gel? Ondan köp halipalar bilen gatnaşyk edip. Köp Ýa-ki çoğdur ýoluň ustatları da täze gurban etýär. Siz şu döredän sadyňyzam şolaryň äheminde o ana şonun şu pahir oğlum ýerine ýakyn o edilip begenini. döredilende. Biz şu bağışlaryň hemmesini gördük. Şu aýratyn şu biziň bağışlarymyň öňkü bağışlar bahar bağışyna toy berip Allah'dan oğul diledip oğul aldım, iki oğul verdi bahar bağışı. Şunça halk elini götürüp bayın oğlu yokken oğul dileyelim deyip hemmesi oymin etti. Şondan soň iki oğlum oldu. Bağışyny O 58-nji ýyl şu. Şondan bäri şu men bağışı men kärim. Şu Gargy tüýdüň, dilli tüýdüň sesini eşitsen eýem goýun sürüleri ýadyňa düşýär. Wagtda defam bar. Men kägün şoňa çykanna özümden ilham gelip çalasym gelip oturýar. Bir çal diýmese de şu defede mal wagt görenen defa çıkıp defa çıkasym gelýär. Tüýdük çalasym gelýär diýilen şol eken. O da ejemem hörelen, diýen höreleşin çalp berýär. Şu mallar ýazgy ýok da bizde. Men o mal 20 ýaşlarymda men. O şu diýen hörele diýo gelip durýar da ýa sagmaga. Şunu ýaly sazyň gowulun malan bilýänini aýtjak bolýan. Odan ýa-ki bayağı aýagym gyryp kessa boynu jangly çal herkes ton eriýadan geçdi agady gygyranna tüýtük bilen gygyrtdyr diýe da. Şu tüýtükde de şonu ýaly tesi gaty diýen eken näp tüýtüň. Şu geppe sığmadı yankı şu defede dowam etsek näle? O defa bar men. Şu defede dowam edeli ýöne. Men şu ýokary wagt bir şey tüýt çapdyran bir adam şu defede. Mekan ýanky aýdany bar ha, waldadan aýda oturan guruny menen biraz goşadym geleli. Şu goýun wakyan çopanyň dilli gargy tüýdük çalýan bolsa bar ha. Şonuň tüýdük çalyp bilmeýän çoparlar ikisiniň sürüsiniň de tapagy bolýar diýerler. Men tapşyp men öz goýunlarym Olaram şu maýyl bolup şoňa otlarny bilmä. Kiçik kuzulan bar, şular kulak asyp durýar. Ýa-ni goýun mahy oturýan, Kemal şunu ýazap çalýan-na. Kuzular ýam oturup goýup meni gözleşip durýar da. Adam şu koyun bilen ýaşan bilsin bilen. Öňüm adamlar terçe gorana diň ýasayan eken men mal bakansaň ulakan defe ýasayan oturan ýerimde. Şu mallar koyun bakyan ýerine, diýe bakyan ýerine de şuňa defe çykyp oturýar. Şuna adama ilhamam gelýär, bir wagt hoşlugam gelýär. Otanan mallan şu aýdym sady öwrenýänler da şol daşa gidip bilmeýär gitjek bolsa aňarak gidip berse ha tüýtü gyýyrtyk görýän ýam şu ýylaýlam şey diýip otlap ýaryna gelýär da ýa-ki. Şu malan bilýär da sazyň gowlugyny. Otan adymy şu ýokymly tarapy gulagyna da peýda by. Aňardan gerçini de ýan gördük, bu defenämi han diýip. Şo da şo Tölemin bir adama ne şu gumda ömür men şu gumyň içinde ýaşap öten adam men. Şu defansynda oturup bir saat çalyp berýär. Waldada ne depaga çykdyk. Ne depadan çykyp gördüm, goýun wakyan ýerlerine, ne akyp ýatan bir akar suwuň o ajaýyp keşfine de o fiýladyk da. Şol akaryň goýuna da baryp bir taze daýaly. Biz kadim zamandan beri ata baba şu meydana yaşap şu kumun içinde yaşayan adam biz. Bu deryalık deyip at koydular buna. Şu 55-nji ýylaktır şu. Onun ön bıtağlar çölüsten bir mal bakbeten yerimiz. Ne yine de bir aýtsak saz bilen o tebigatyň sazlaşygynda adamın uzak yaşamagynyň syry näme-de diýse yine de şu tebigat bilen baglanşykly aýdym saz bilen baglanşykly. Şular ýaly ajaýyp ýerlerde ýaşamak ödüm ömür goşýan. Ýeriň ýüzünde zadyň hemmesi saz bilen eken. Suwuň bir akşyl saz bolýar şoň. Ine biz çöplüğüne mena şu kamışy
Bir şamalda tap alıptırlar şu tüytün ağır. Bir kamış şamalı tez çıkıp dur diye de bir hili. Ozan seferçilik bolup ustaçılık edip çetini becerip şey deyip ozan çalıp görse onun hem sesi belent bolup giden. Şu yerin yüzündeki hemmesin canlı candarı alışın Huday tarafından sesi var şun. Ne şamal bolsa şu kamışlarım ışıldap oturuyor da ışıldap. Ne şunu medisine su bolmasa şarlap ya bir tovulanıp yemedi vakıya. Bir ağaçlarım olsa bir şamal gelenine bir uluğun şovuldu bolup diye bir traktör gelen ýaly bolýan diýip görýän bir şamal bolsa. Halife diýip başlaýarlar. Ne hormatly arkadaşymyza mädir halife şäherçilik ýoluny giň mümkinçilik Ana görüp şonu öwret goýdy prezidentimiz sag bolsun. Onun näme şu biziň ýaşlarymyz bagtly bolsun, ýurdumyz abad bolup, görjek güllerimiz gowy bolup, şu şähertler bölür ýüzler uzakdan bolup, şähertler köp bolup, men aýdalamam hemmesi kabul bolup, Büyük Allah Taala'dan dileklerimiz hemmesi kabul bolsun. Büyük Allah'dan bagtyňyz bolsun, döwletden serpaýyňyz bolsun, ýörjek ýoluňyz appak bolup, şu aýdalamyň hemmesi kabul bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayda ýersin baglar. Köp sawap sizden uzak ýaşaň. Emiş aramyzda halife bolup geldi. Baldadan öğrenilen aldık. Bir yanı kemperenki, bir yanı ordu yurdatları, bir yanı mümkün. Ne bu kulbabır şu doğramda da şuna tatan bayır. Baldada mahtum varlı dat bilen bile satıştınız mı? Hayır, şu bayır meyman aldın mı deyse 55. Oy. Bile bozduk. O bayır atlı geldi. O zaman sonra giyce garip şadeneme aitti, kemeri yakıp ışık yok olmalı. Sonra şu dağdan namaz okuyor da başvat. Şu hacı kolu aitti, sonra karlı kündük yere koydu da oturuverdi yani. Ana şu Ya mahtum varlığını gurrun verip paraydı. şu fakirin şu hacı kolu aydanına ağlatın eliye dayanı. Cuma oğlum men bilen yaştaş. Destana düşemali aydıma yet olmaya gel tuta kızak çalıydı. Başka oğlum men bilen ya kuluk kurdu oynak diye yakalar. Ne mehriban dostlar, bugün oldum sağ etrafında o baldadelerde, ne baldade bilen 94 yaşının içinde o bir näçe kızıklı gurrunlar, o bolan vakalar, o özünün durmuş yolunda ustaçylyk bilen bagly, saatlar bilen bagly bir näçe söhbetleşik etdik. Begen jagymyz bilen o gowruňyza yarar diýip umyd edýäs. O halan bolsaňyz like gasyň bizi goldan o ýeneki gepleşiklerde görüşýänçek sag bolun.